Bir soragy ki bäzen jamaada musulman doganlam şoň hakynda bolýa. Alla jan diýmeklik. Ýa nagadar zähmetkeş ulamalaň agzyndan göründi eşdilýär Pygambar jan diýmeklik. Musulman doganlam şoň hakynda wede bir düşünmeli zat bar. Allah tebarek we taala bize din iberipdir. We şo dini-de Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň üstünden iberipdir. We Allah Taalany her kimden beter kim gawarýar? Pygamberimiz gawarýar. We hemme kişiden beter pygamberimiz kim gawarýar? Allah Taala gawarýar. Adamlaryň içinden hemme kişiden beter pygamber kim gawarýar? Sahabalar gawarýar. Düşündirip bildim däň özi? Hemme kişiden beter Allah Taalany kim gawarýar? Pygamberimiz gawarýar. Hemme kişiden beter pygamberimizi kim gawarýar? Allah Taala gawarýar. We adamlaryň içinden hemme kişiden beter pygamberimizi kim gawarýar? Sahabalar gawarýar. Hop indi şuň hakynda pygamberimizden aňrybaş Allah Taalany gawarýan ýok. We pygamberimizden aňrybaş beter Allah Taala gawarýar sahabalar edýänden Mahluklaryň içinde. We şolar şu mesele bilen musulman doganlam näparym berhurd etipdirler. Muhabbetlerini şolar näparym marahym ezhar edipdirler. Şon Allah teberek we talan ullamaklyk bize bir din. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ullamaklyk bize bir jozbe din, sogap şey. Yani Peygamberimiz Şuň hakynda bize ýol öwredipdir. Ozam şo taýda musulman doganlam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ki biziň pygamberimiz bolsun. Şol Allah tebareke we taala diýermişdik. Allahu taala diýermişdik. Allah celle celaluhu şu elfazlar ahadislerde zatlarda sabit. Ozam şo taýdan gerekli biz özümizi ýani muhabbeti ezhar etmeklikde Şondan Malahym başga bir ýol tutunmasyzlyk. We sahabalar Pygamber Hudaý aleyhissalamy beter gawarýarlar. Muhabbeti ezhar etmeklikde biz şolardan göňe çykjak we boljak zat däl. Der muamele hoşýartarez bakgal kist diýer. Boljak zat däl, tükänçi muamele hem ökden ökde. Sogaby gezek galsa şol ökde. Onam şu taýdan awal başdan men şu gürrüňi bir açyklasym gelýär. Allah tebarek we taalaň özi Pygamber Hudaý selam hakynda aýdan gürrüň bar. Innallaha we malaikatehu yusalluna alen nebi ya eyyuhellezina amanu sallu aleyhi we sellimu teslima innallaha bişek Allah Taala We melaiketehu perişdeleri ýusallune alen-nebi pygambere salawat iberýärler, pygambere rahmat inderýär, pygambere duaýy rahmet etýärler, Allah Taala öz rahmatyny inderýär pygambere. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar sallu aleýhi siz pygambere salawat iberiň we sellimu teslime ba tamamy wujud pygambere teslim boluň Pygamberiň aýtýanyna görä boluň. Indi bolsa ştada muhabbete gezek galsa, pygamberimizi hemme kişiden beter Allah tebarek we teala gowurýar. Onsoň şu taýdan Allah tebarek we tealaň özi näme diýdi? Innallaha we malaiketehu yusalluna alen nebi. Allah Taala da pygamberimize rahmet inderýär. Perişdeler de pygamberimize duaýy rahmet etýärler. Ýa eýýuhellezine amenu, iman getiren adamlar, siz näme, siz sallu aleýhi, siz-de salawat iberiň, biziň salawatymyz-da näme bolýar, şo pygamberimize doga bolup düşýär. Onsoň şo taýdan musulman doganlarym, Kuranyň öz bize öwreden ýoly pygamberimize muhabbetimizi ezhar etjek bolsak, şonuň hakyna näme etmek gerek? Salawat ibermeklik gerek. Ve her bahaneyi oturaňda, turaňda Muhammed sallallahu aleýhi we sellem Nebi sallallahu aleýhi we sellem, Nebi Ekrem sallallahu aleýhi we sellem, Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, Habibullahi sallallahu aleýhi we sellem be her bahaneýi Resulullah sallallahu aleýhi we selleme näme etmek gerek? Salawat ibermek gerek. O näme diýip? Çünki Hudaý tebarek we taalaň öz eden hokmy ştada bize. Sallu aleýhi diýipdir. Şoňa siz salawat iberiň diýipdir. Otam ştada elbetde ýaňky jan diýip aýtmaklygyň hakynda O-da bir kelimat-y muhabbetamiz-i türkmeni-de arap dilde-de Pygamber Hudaý salamyň salawatynyň yzyndan Fedahu abi we ummi diýerlimiş sahabalar. Ýa diri wagtynda ýa enem-atam saňa gurban bolsun diýerlemiş. Emma bir muhabbet derekli sen käwagtlarda bu zatlary aýtmaklykda musulman dogan munda bir irat ýok. Ýöne ol bir zat ki Hudaý tebarek we taala bize dessur beripdir, şoňa salawat ibermeklik. We Allah tebarek we taala ullamaklykda-da Allajan diýmeklikden bete Pygamber Hudaý saňa özüne meňzeş bolmaklykda Pygamber Allah tebarek we taala özi aýtýar, şu pygamberiň yzyna düşüň, we in tuti'uhu tahtadu diýýär Allah Taala. Eger siz şu pygamberiň yzyna düşseň hidaýat taparsyňyz diýýär. O Allah Taalany ullapdyr, pygamberimizi ullapdyr. Onuň üçin aýdym musulman doganlarym, şu öz dilimizi Allah tebareke we taala, Allah jelle jelaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu elfazda bar ahim biz öz dilimizi öwredeýik. O näme diýip? Awalaýan kaýdanym Allah Taalanyň Öz eden hokmy. Ikilenjiden-de, Allah, Pygamberimiz aleýhissalamyň Allah tebareke ullamakda tertibi. Üçlenjiden-de sen Allah jan ýa Pygamber jan diýmeklik-de adyz etmeklik bizi kän sogapdan goýýar. Şonda sen bir tarap Resulullah aleýhissalatu wessalama salawat iberseň, Saňa azajak Alla tarapdan on rahmat inýär. Alla jan diýmeklikde, pygamber jan diýmeklikde, pygamber jan diýmeklikde bir jere gürrüň ýok ýöne. Sen muhabbetiňi izhar etýärsiň. Alla tebarek we taalaň ýanynda o-da bir biejir zat bolmar. Emma biz tertibi, biz sünnet tertibi aýryp-da başga bir tertip öz aramyzda muny getirmeklik musulman dogan bi ehli sünnet wel jemaatyň tertibine Ters musulman dogan. Şon ähli sünnet we jemaatda bir tertip bar. We biz garar şu dini da inşallah indiki nesillerde şu ähli sünnet we jemaatyň tertibine görä gitsin şi, dogrulanyp gitsin şi. Gararda arada biz bir zat ýitireýli, indiki gelelde bir zat ýitirsin, soňky gelelde bir zat ýitirsin, şeýdip bak geljekde gaýtam başga bir zat bolup çykar. Allah tebarek we taala hakyna Allah tebareke we taala Allah celle celaluhu diýdi we de ähli sünnetiň tertibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi salatu ve selam Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Şu ne yaparım salavaty berip bilseň, Pygamber hakyna salavaty bermek tertip. Sahabalar hakyna radiyallah, Allah razy bolsun şolardan. Oşa suratynda diri ulamalar bolsa hafizahullah. Allah hepsi etsin şony. Ölen ulamalar rahmetullah aleý. Allah şony rahmet etsin. Şu görmüşler bir haýyr dogalar eke sünnet tertipde musulman doganlarym bize şuny barahim öwredipdirler din tertipde. Otam şu taýda inşallah taala şol tarigany öz dilimize öwrenmeklikden, şony adat bermeklikden terk edeýliň. We şo Allah jano Muhammed Resulullah sallallahu Resulullah jan diýmekligiň ýerine salawat ibermekligi şuny inşallah taala öz adatymyz tutsaýly ki Resulullanyň tertibi şo, sahabalaryň tertibi şo, ulamalaryň tertibi şo. In hemişe depämde meň şu wagt kitabaý hadisi bar. Şularyň hemmesinde salawat iberip ýazypdyrlar Pygamber Aleyhisselam adyny Nebi diýipdirler, Habib diýipdirler, her bir zat diýipdirler. Şoň ýerine salawat getiripdirler musulman dogan. Onda inşallah şu tertibi raýat etsek, Sogaba gezek gahada inşallah taala biz kän öwe düşeris. Allah tebarek we taala towfyk bersin. Wessalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.